Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň günortagyny gorgonşdy Awganystany awgustyň ortasyna häkimiýeti ele geçiren Taliban etniki azlyklary şol sany etniki türkmenleri we özbekleri zor bilen öýlerinden göçürmekde tanqid edilýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany demirgalyk Awganystany Talibanyň etniki türkmenleri we özbekleri öýlerinden zor bilen göçürmekde aýplanmagyndan söhbet açýar. Gepleşigimiziň dowamyna Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awgan gullugynyň Taliban demirgalyk Awganystany etniki özbekleri we türkmenleri öýlerinden zor bilen göçürmekde aýplanýar atly makalasyny eşitdirýäris. Şeýle-de gepleşigimiziň ahyryna Talibanyň şaýy hazaralary ýydarlamagy, olaryň öýlerinden zor bilen çykarylmagy baradaky maglumat hem eşitdireris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Taliban demirgalyk Awganystanyny müňden gowrak adamy öýlerinden zor bilen göçürmäge ýardam bermekde aýplanýar. Bu zorluk çäreleri etniki özbekleri we türkmenleri nişana alýar. Demirgalyk Jowuzjan vilayetinde ýaşaýan etniki özbekleri we türkmenler Pushtun ilatynyň esasan Pushtunlardan düzülen Taliban toporunyň ýardam bermegine öz öýlerini we ýerlerini ele geçirenligini öňe sürýärler. Bu zor bilen göçürmeler jeňçi toporu Awganystanyny awgustda häkimiýeti ele geçirilibäri. Taliban teweşüjüleriniň 5 vilayetde ýüzlerçe şaýy hazarany öýlerinden we daýhan hojalyklarynyň çykaryp gowmagynyň ýa-da gawat gelýär. Insan hukuklaryny goraýjy toporlar Talibanyň yerli ýaşaýjylary zor bilen bir ýerden başga ýere göçürmegi, onuň ýer böleklerini öz goldawçylaryna paýlamak hemde öňkü hökümeti goldan adamlary uçdan tutma cezalandyrmak synaşygy diýerler. Abdullah özüniň Jowuzjanyň çetki etraplarynyň biri bolan Derzapda zor bilen göçürilen adamlaryň hataryndan onaýdýar. Ol Pushtun çarwalarynyň Taliban teweşüjüleri bilen bilelikde gelip Jowuzjanyny biri-birine goňşy bolan Derzap we Guştepe etraplaryny müňden gowrak etniki özbegi we türkmeni öz ýaşaýyş jaýlarynyň we daýhan hojalyklarynyň mejburi çykaran onaýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli hakyky adynyň agdalmalygyny soran Abdullah Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awgan gullugyna beren gurrungyny adamlaryň ýer bölekleriniň zor bilen ellerinden alynmagy bilen bagly ýagdaýy derňemek üçin Talibanyň vilayet häkimiýetleriniň ýörüýte topory berenligini aýdýar. Ýöne ol ýörüýte toporuň 8-nji dekabr çenli hinizem agdalýan etraplara barmanyny aýdýar. Bu ýer bölekleri ýüzlerçe ýyl bäri biziňe ýetçiligimizde diýip olaýdýar. Biz bu ýerlerde eknek ýerdik, olar bize degişlidir diýip Abdullah sözüniň üstüne ýetirýär. Guştepe etrafynyň ýaşaýjysy Fayzullah öýlerini degişli 8000 hektardan gowrak ýeriň Talibanyň kömegi bilen Pushtun çarwalary tarapyndan ele geçirilendigini aýdýar. Hiç kim garşy gidip bilmeýär diýip olaýdýar. Eger biz ses çykarsak bizi öldürerler diýip Fayzullah sözüniň üstüne ýetirýär. Jowuzjanyň Pushtun çarwalarynyň bir wekili Gulam Sarwar Alizai ýer ýetçiliginiň köplenç gümürtükdigini sebäbi dawaly emläkleriň hökümetiň ýetçiligindäki ýer böleklerine ýerleşýändigini aýdýar. Ol çarwalaryň tas 20 ýyl bäri özlerine gadagan edilen öwrü meýdanlara gaýdyp barmak isleýänliklerini aýdýar. Biziň käbir özbek we türkmen doganlarymyz ýerleriň hökümetiň ýetçiligini ikrar edýärler. Ýöne olar hasylsyz topraklardan hasyl almak üçin köp zähmet çekdiler diýip Alizai Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awgan gullugyna gurrun berdi. Her tarapdan 5 adamyň gatnaşmagyna düzülen taýpa geňeşi çözgüt tapmak üçin İňamatly şert bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Taliban Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň kommentariýa sorap eden jaňlaryna we ýazan hatlaryna jogap bermedi. Ýöne 29-njy noýabrda BBC kanalyna beren interwýusynda Talibanyň metbuat sekretary Bilal Karimi Jowuzjanyny adamlaryň öz ýaşaýan ýerlerinden zor bilen göçürilendigini ret etdi. Olar ýaly zat bolmady, Guştepede ýagdaýlar asudy diýip olaýtdy we häkimiýetleriň bu meseleni derňeýänliklerini hemde hiç kime ýa-da hiç bir topora hiç kimiň emlägini zor bilen almaga ýol berilmejekdigini aýtdy. Azatlyk Radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk Radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk Radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu.
Dünya türkmenleri dowam edýär. Taliban özüni hakykatdan milli hereket hökmüne görkezmäge synançda da onuň garşydaşlary Talibany köplenç diňe etniki puştuň toporunyň bähbitlerine hyzmat etmekde aýplaýarlar. Taliban liderleriniň hemde söwüşçüleriniň agla basy puştunlardyr. Awganystanyň durly etnik toporlarynyň anyk sany barada takyk maglumat ýok. Munyň hem esas sebäbi Awganystanyň ilat ýazywy asla dürüst geçirilmedi. 1970-nji ýyllarda geçirilen iň soňky ilat ýazywy synançygy asla tamamlanmady. Ilat ýazywyny geçirmek barada gaýta edilen çağırışlar hiç açan durmuşa geçirilmedi. 70-nji ýyllarda geçirilen dawaly ilat ýazywynyň nuskalary ýurduň ilatynyň 40 götürümden gowragynyň puştunlardan, 30 götürümden azyragynyň etnik täjiklerden, 10 götürüm töwereginiň bolsa hazaralardan we özbeklerden düzülendigini çaklaýar. Beýleki kiçik ýurmazlyklar ilatyň galan bölegini emele getirýär. Taliban häkimiýeti täzeden ele geçireli bäri ýurt boýunça müňlerçe adamy zor bilen öýlerinden göçürmekde aýplanýar. Taliban oktýabrda Günorta Helmand vilayatyna we Demirgazyk Balx vilayatyna ýüzlerçe hazara maşgalany dor bilen öýlerinden göçürdi. Sentýabryň ahyrlaryna Daýykundi vilayatyna 700 töwereg hazara Taliban tarapyndan dor bilen öýlerinden göçürildi. Hazaralary göçürmek bilen Taliban ýer böleklerini hakyky iýelerine gowuşurmak barada Taliban kaziýetiniň çykaran kararynyň berja edilýändigini aýtdy. Diňe bir puştun bolmadyk toporlar öýlerinden göçürilmedi. Taliban Günorta Gandahar vilayatyna öz puştunlaryny hem öýlerinden göçürdi. Zor bilen göçürmeler öňkü hökümetde ýa-da ýaragly güýçlerde gulluk eden adamlary nyşana aldy. Taliban adamlary zor bilen göçürmegi bes etmeli we ýer dawalaryny kanun esasyna adalatly çözmeli diýip Human Rights Watch guramasynyň Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Patricia Gosman Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Gosman Demirgazyk Awganystany adamlaryň kollektiwleýin cezalandyrylmagynyň we olaryň zor bilen öýlerinden göçürilmeginiň taryhynyň aňyrdan gaýdýandygyny aýtdy. Ol 2001-nji ýylda Taliban rejimi Abaşa ýolbaşçylygyna kalkary güýçler tarapyndan häkimetden agdarylanydan soňra Abaşa goldugly Demirgazyk ýaranlygyň ýerli puştunlary zor bilen öýlerinden göçürendigini aýtdy. 96-2001-nji ýyllar aralygynda Taliban dolandyrşyna garşy çykan toporlaryň koalisiýasy bolan öňkü Demirgazyk ýaranlyk esasan täjiklerden, özbeklerden we hazaralardan ibaratdy. Demirgazyk ýaranlykdan ozal Taliban beýleki toporlary zor bilen öýlerinden göçürdi diýip Gosman sözüniň üstüne ýetirdi. Meýdan komandirleriniň we güýçli adamlaryň şol sany olardan administrasiýadakylaryň we parlamentdakylaryň häkimiýeti sebäpli 2001-nji ýyldan soň ýere ýeçilik ulgamyny reform etmek tagallalary başa barmady diýip ol aýtdy. Demirgazyk Awganystana ýer dawalarynyň köpesi 19-njy asyrda puştunlaryň zor bilen ýa-da meýletin sevite göçürilip getirilmeginden miras galdy. 1880-nji ýyllardan başlap öýde Günortaly puştun bolan Awgan şahsy Abdurrahman Han Günnugor Awganystany birek bilen oňuşmaýan puştun kowumlarynyň müňlerçe adamy Demirgazyk Awganystana zor bilen göçürüp getirdi. Olar gelmezden ozal Demirgazyk Awganystana puştunlar san taýdan ören azy. Göçüp baran puştunlara köplenç mugut yer berildi we olar salgytdan azad edildi. 20-nji asyrda puştunlar Demirgazyk Awganystana meýletine göçüp bardy. Zor bilen göçürilenlere de meýletine baranlara da merkezi hökümet tarapyndan yer bölünip berildi. Bu ýagdaý kowumlaryň arasyna dartgynlyklara sebäp boldy we munyň netijesinde adamlar oba hojalyk ýerlerinden we öýre meýdanlardan mahrum boldular diýip Human Rights Watch guramasynyň 2002-nji ýylda çap eden hasabat aýdýar. 19-njy we 20-nji asyrlarda Demirgazyk Awganystana Merkezi Aziýadan hem bozgunlar bardy. Olaryň köpüsi Paşa Russiýasynyň çoluşlaryndan hem de Sowet Soýuzynyň peýda bolmagyndan gaçyp Demirgazyk Awganystana göçüp bardylar. Hormatly dinleýijiler, siz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Awgan gullugynyň Taliban Demirgazyk Awganystana etnik özbekleri we türkmenleri öýlerinden zor bilen göçürmekde aýplanýar atly makalasyny dinlediňiz. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünya türkmenleri dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Gandara neşri 29-njy noýabrda Awganystanyň özleriniň ýaşaýyş çaýlaryndan zor bilen göçürilen hazaralaryň duçar bolýan kynçylyklary barada hem bir video maglumat çap etdi.
Aglavasy şaý musulmanlardan ibaret etniki Hazaralar Taliban rejiminiň gol astyna özleriniň ýygyrlamalary sebäpdar bolýanyklaryny aýdýarlar. Daýkundy we Uruzgan welaýatlerinden kabuly açyp beren Hazara maşgalalar özlerini Taliban resmiýetleriniň giýjäň ýary öýlerinden çykaryp gowunlyklaryny, şeýle-de emläklerini, hasyrlaryny ellerinden alanlygyny aýdýarlar. Olaryň käbileri Hazara jaýlarynyň we ýerleriniň Taliban golduwçylaryny geçirilendigini aýdýarlar. Gandara neşriniň çap eden videosyny zor bilen öýlerinden göçürilen Hazaralar özleriniň duçar bolan kynçylyklaryny gurrun berýärler. Kabuly ýerleşen bir Hazara erkek adam 2 aý töwereg mundan dal özüniň we maşgalasynyň zorluk howpasyny öýüni terk edendigini aýdýar. از ولسوالی گزاو از ولایت دایکندی که در زمان آمدن طالبان مثلا در منطقه که آمد یک şah آمد خانه ما Men Daýkundy welaýatynyň Taliban häkimiýeti ele geçirenden soň bir gece bir topar adam biziň öýümizde gelip biziň öz öýümizdi terk etmelidigimizi aýtdy. Men biz nädip terk edildi diýip soradym. Olar meniň kimdir biriniň ýerini alandygymy aýtdylar we biz terk etmeli bolduk. Men biz giýjäň ýaryny ýere gideli. Iň bolmany jahan ýagtylýança bize möhlet beriň diýdim. Olar ýok diýdiler. Şol giýje gitmeli diýdiler. Olar daşarda garaşdylar we biziň öz goşlarymyzy ýanymyz bilen almagymyza da ruhsat bermediler. قلن بان که ما صبحکی بریم چنین گفت نه باید نصف شبی بریم چنین باز نصف شبی دیگه ما که بریم چنین دم در استاد مثلا دیگه ما hiç نتونستیم مثلا از خانه بگیریم. Gandaranyň videosyny öýüni terk edýän adamlar ýa-da öýlerinden göçürilen soň çadyrlara ýerleşen adamlar görkezilýär. Beýleki bir sahnada bir Hazara öýüniň partladylyşy görkezilýär. Daýkundy welaýatynyň bolan beýleki bir Hazara öz liderleriniň Taliban tarapyndan tutsak edilendigini aýdýar. اول ولسوالی سقوط کرد اینا مردم ما را خواستن در مرکز ولسوالی گزاب اینا نماینده های ما Olar biziň wekillerimizi 15-20 günläp tutsak astyna aldylar. Taliban sewşijileri giýje wagty harby güýçleri bilen biziň öýlerimize geldiler. Aýallar we çağalar ören gorkdy. Olar bize haýwa tatyp biziň terk etmelidigimizi aýtdylar. Bizi giýjäň ýary öýümizden çykaryp kowdular we biz daşarda ýaşamaly bolduk. Olar biziň ähli zatlarymyzy aldylar, buğdaýlarymyzy we beýleki hasyrlarymyzy aldylar diýip ol aýtdy. همه چیزی ما را از ما گرفتن. Esasan şaý musulmanlardan bolan Hazaralar öňkü Taliban rejiminiň dolandyryş astyny hem ýygyrlamalary sebäpdar boldy. Taliban awgustda Kabulda häkimiýeti ele geçireli bäri Hazara azlyklarynyň hukuklarynyň kemsedilmegi barada habarlar gowuşýar. Amnesty International Talibanyň oktýabrda Daýkundy welaýatyna Aglavasy öňkü harbylardan bolan 13 Hazarany öldürendigini habar berdi. Ýöne bir Taliban resmisi munyň ýygyany Hazaralaryň ýygyrlanýany barada habarlary ret etdi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Dünýä türkmenleri dowam edýär. Awganystanyň 20 ýyl töwereg dowam eden uruşdan soň 2018-nji ýylda Taliban we ABŞ ulalyşyk baglaşdy. Munyň ýygyny 2021-nji ýylyň awgustynda ABŞ ýol başlygyna halkara harby güýçler Awganystanyň çekildi. Bu aralykda awgustyň ortasyna Taliban Kabulda häkimiýeti ele geçirdi. Öňkü prezident Ashraf Ghani öz sözlerine göre gan döküşüklüğün öňüni almak üçin ýurdy terk etdi. Taliban sentýabrda öz hökümetini oglan etdi. Ýöne dünýäniň hiç bir ýurdy galy bersede Birleşen Milletler Guramasy şu wagt içinde onu ikrar etmedi. Bu aralykda Taliban ýurtda insan hukuklaryny, hususan aýallaryň hukuklaryny kemsitmekde, aýal gyzlary bilim almak, işlemek we siýasy işlere gatnaşmak hukugundan mahrum etmekde tanqid edilýär. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.